Türkmenistanyň umumy bilim mekdepleriniň gutardyş klasy okuwçylary şu gün 1-nji ýylyny ir sagat 9-da klaslara girip, resmi ýagdaýda şu gün irden yglan edilen temalar boýunça düzme ýazdylar. Emma Azatlyň Aşgabatdaky çeşmeleri bilim ministrligi tarapyndan kesgitlenen we düzmäniň ýazyljak gün telewizion arkaly yglan edilen temalaryň biriniň mowlumlara öňünden ma'lum bolanyny habar berýärler. Odal düzmeleriň temalar gazetde çap edildi. Olaryň sany 100-den geçýär. Şu gün irden yerli wagt bilen sagat 8:45-de bolsa ýazylmaly düzmeleriň temalar telewizionda yglan edildi. Olaryň başyny beýik küpek ýol, dostluk ýol diýen tema çekýär diýip, adynyň aýdylmalygyny soran magar fişkar Azatlyk bilen telefon urnugyny aýtdy. Resmi habara göre düzüm üçin berilýän ikinji tema magtumulynyň dörejiligine garaşsyzlyk we parahatçylyk diýilip atlandyrylsa, üçünji tema Gurbanyň Berdimuhammedowyň döwlet guşu romanyna gahrmançylygyň beýanyny ýylyp atlandyrylýar. Bu okuwçylara berilýän 3 temanyň ikisiniň döwlet başçylygynyň adyndan çap edilen kitaplar bilen bagly bolup çykanlygyny görkezýär. Berdimuhammedowyň döwlet guşu romany mundan öňki ýyllarda hem düzme temasy bolupdy we Azatlyk bilen gurrundaş bolan mowlumlar bu temadan ýazylan düzmeleriň mekdeplerde üýüşip ýatanlygyny, üstesinde okuwçylara prezidentiň kitaby hakyna öwül syn çap edilen gazetlerden peýdalanmagy hem ruhsat berilýänligini, bu ýagdaýlaryň düzmede galplyga giň ýol açýanlygyny belleýärler. Mundan başga mowlumlaryň käbir özleriniň hem sol galplyga gönü gatnaşmaga mezur bolýanlygyny sebäbi baha goýar ýaly düzme ýazyp bilýän okuwçynyň azlygyny aýdýar. Mekdeplerde okuw adatça 20-nji maýda tamamlanýar. Emma bizi düzme sebäpli diňe 6-njy, 7-nji ýyldan başlap rahmet ruhsatyna goýup berýärler. Sebäbi biz düzmeleri barlap, täzeden düzme şekline getirmeli we soňra okuwçylary mektebe tapkyr çagyryp, 2 güniň dowamyna öz taýýarlan düzmelerimizi täzeden göçürdip ýazdyrmaly diýip Aşgabatdaky mekdepleriň biriniň baýram mowlumy Azatlyga gurrun berdi. Onuň tasdiklamagyna görä bu okuwçylara hakykatda özleriniň alyp bilmejek ýokary bahalaryny goýmak üçin edilýär we ýylyň-ýylyna gaýtalanýan ýagdaý. Ýöne bu ýyl öňki ýyllardakydan tapawutlykda bir-birinden habarsyz bir näçe mowlumyň tasdiklamagyna görä düzme galplygyny ýene bir ädim öňädildi. Ýagny okuwçylar düzme ýazmaly güni tas bir hepde öňünden mowlumlaryň kömegi bilen ýazylan taýyn düzme bilen geldiler. Aşgabatly okuwçylar geçen hepdäniň aýagyna şu hepdäniň başyna Berdimuhammedowyň Türkmenistan beýik küpek ýolunyň ýüregi diýen kitap esasyna mowlumlaryň kömegi bilen 1-nji ýylyna yglan ediljek temalaryň birinden öňünden düzme ýazdylar. Ödüm ol düzme mekdepleriň möhürleri basylan kagada ýazylan diýip adynyň aýdylmalygyny soran magar fişkar Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysyna 31-nji maýda aýtdy. Yerli synçylar Türkmenistanyň mekdeplerde berilýän bilimiň derejesiniň ýyl-ýyldan pete gaçýanlygyny we bu meselede mowlumlaryň göz ýumýan galplyklary bilen bir hatarda bilimiň ideologiýalaşdyrylmagynyň hem kiçigirim rol oýnamaýanlygyny aýdýarlar. Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýewiň pikirine görä mekdeplerde düzme beýannama ýazdyrmak aslynda okuwçylaryň öz başdak pikirlenmek ukuwyny artdyrmak üçin ulanylýar we egerde özi ýazsa okuwçy düzmesinde öz düşünjesini, durmuşa bolan garaýşyny beýan etmek mümkinçiligini alýar. Emma häzir türkmen mekteplerinde bolup geçýän zatlar adamlar öz başdak pikirlenmekden hem durmuş hakda öz başdak netije gelmekden hem mahrum etmek bolýar diýip ýazdy Bugaýew mekdeplerde ýazylýan düzmäniň töweregine gurrunlar barada pikir soralanyny aýtdy.